Hudaýa maňa kömek ber, senden gafil bolmaýyn, seni zikretip ýaşaýyn, sen berýän nygmatyňa şükretip ýaşaýyn, sen ibadatyň ýerine ýetireýin. Şu dogany ölünçe etdiler. Doga et şu doga. Allah'dan da ol kömek dilep dur. Hudaýa maňa kömek berdi. Ýalňyşdyňmy? Hudaýyň gapsy açyk ýene bar. Öýle namazdan soňra ýalňyşdyňmy? İkinji namazda ýene Hudaýdan dile. İkinden soň ýene ýalňyşdyň, akşamdan soňra ýene dile. Akşamdan soňra ýene ýalňyşdyňmy? Ýatdan soňra ýene dile. Şuň adyna musulmançylyk diýerler. Şi tamam Hazreti Adamdan täşir amanetçili Allah Taalaň ýolyny gelýän adamlaryň ýoludur. Dünýä we dünýä ähline allanama. Hudaýdan alqalýan keplere allanama. Hudaý Taala'dan we Hudaýyň nurundan alqalja gurulary allanama. Bir bigerek hafa adamlaryň filmlerini görüp, bir kulli bernamaň şoň içine girip de guya gaçamaýdy. Guya gaçan bolsaňda Hudaý Taala ýene ýol goýupdyr, ýene jaý kän goýupdyr, wagt kän goýupdyr. Forsatyny elden berme, nurmaty elden berme. Biz şu zamanda qiynam, özüň gezip bilen ýerinde, işläp bilen ýerinde, ýa özüm men gaýym bolaryn diýip, ahuny diýip bilmer, sofyda diýip bilmer, garaçyda diýip bilmer, bizat bilmek bilen näl. Bizat käde şizirik nurlara tıkılışmak bilen, şizirik perişte nur bereket dökülýän mezlislere özüň oklamak bilen özüň saklap bolýa we Allah'dan 5 wagt namazdan soň dilemek bilen. Yo özüň bilýän, bilmek bilen bolmaýar bizat. Bizat nurun eteğine özüň sokulşyp, nurun eteğine girişip durmak bilen.